21 yanvarda Pakistanyň Demirada Günwatardynaky Çarsaatda şäherçesinde onlarça adam ýurdun Baçahan adynaky universitetine edilen hüjümi ýazaryp gijek ýürüýüşi geçirdiler. Olar 20 yanvarda söwüşçüleriň universitete eden hüjüminde helak bolan 21 studenti we mollimleri şemleri ýakyp ýatladylar. Bu hüjümi Pakistanyň Taliban hereketiniň bir şahamçasy öz toporunyň amala aşyrandygyny öňe sürdi. Bu ýürüýüş Pakistanyň Paştun Awamy Milli Partiýasynyň student ganaty tarapyndan guramalaşdyr. Gıryd paýtagty Bişkekde Hytaý kino sunuwatynyň festiwali başlandy. Bu festiwalda diňe 5 sany film görkezdiler. Olaryň birincisi Hakyky söýgü adly film bolup, onda dürli etnik toporlardan 19 çağany perdentlik alan Uýgur enesiniň hekaýasy beýan edilýär. Bu film festivali Gyrgyzstanyň Medeniýet Ministrligi we Hytaý ilçihanasy tarapyndan guramalaşdyryldy. Siz Adatlyk radiosynyň şuň kütädelikleri bilen tanış boldunuz.